Sağda adam yok aramızda, himmesi deli. Sağ elimdeki sağda ipi, çipteki kariye. Assalamu alaikum dostlar. Näme kara yaran okmuka dip geň görüp oturma. Indi bilen akkauntda ýadyňyza düşýän bolsa başlarda video goýamda bu videoda aýdymyň terjimeleri bolar diýdim. Şu gün şu formaty birinji gedek barlak görjek görýän. Bu formatyň başynam saýtdäliň aýdymyndan başlaýan. Diýerdiňi türkmen aýdymyň terjimetini näme üçin etjek ýöne saýtdäliň käbir punchline-laryna düşünilmeýän ýerler bar. Şuň şolary öz bilýänligimden düşünürip geçsek. Sağ elimdäki sagat AP çepdäki kariye diýär. AP Adamar Pige iň gymmat sagatlaryň hataryny tobuny girýän bir $200,000 premium lux super premium sagatlaryň kategoriýasyna girýär. Cartier-de hem ukraşenia hökmünde de ulanýarlar, braslet ýene zatlara maýöne. Cartier dünýäde ilkinji el sagatlaryny oýlap tapan firma. Adamar Pige we Cartier bardy gurrun etdi. Bir topar talançy daşynda bäri Somaliýe. Somali ýurdy, şu wagtky döwürde heme içindäki bolýan raýat uruşlary bilen hem piratlaryň känligi bilen dünýäde tanalýar. Pirat bolany deňiz talançylaryna pirat diýilýär. Bir gözler bar da. Şu wagt Somalida savremenni görnüşleri güllä we işe yaramdyk ýaýraýat edil Ebola. Ebola juda bir erwet virus Afrikada ýaýran. İç virus öýtgen ýalňyşmasam, içinde döreýär etken şo virus. Gatty kän adam ölýär Afrikada şo virusdan 2010-njy ýyllar töwereklaryny hasam giň germe eýe boldy bu virus we men pikirimçe de şu emel taýdan ýaradylan virus mukadiýan. Afrikadaky ýaşaýjylara we esasanam çağlara sağlyk dileýär. Judol aýdym aýna şunýalyk galan ýerlerini özüňizden düşünüňiz mukany diýen sebäp otaýdym. Men türkmençe galan ýeri egerde başga da aýdymlarda hökman saýykdaýalynkide näme düşünmeýän momentlaryňyz bar bolsa, pakaşda diňe dawajy türkmen aýdymlarda edeliň şuny. Arkaýyn kommentariýa ýazyň we başardygymda meni bilýän bolsam jogap berin, bilmeýänem bolsam bilemok diýerin.